Türkmen raýatlary Belarusda okaýan daşary ýurtly studentleriň iň uly bölegini emele getirýärler. Bu barada turkmen.news neşiri Belarusyň Milli statistika komitetine salgylanyp 20-nji iýulda habar berdi. Komitetiň Belarus Respublikasynda bilim atly maglumaty şu ýylyň iýul aýynda çap edilip, onda 2020-21-nji okuw ýylynyň dowamında Belarusyň ýokary okuw jaýlarynda türkmen sanyň 8738 raýatynyň okaýandygy aýdylýar. Bu döwürde Belarusyň uniwersitetlerinde jemi 20936 daşary ýurtly talip hasaba alındy. Türkmen sany 3634 student bilen Hytaý iýdarlaýar, Russiýa 1517 student bilen 3-nji orny eýeleýär. Belarus statistika gullugynyň maglumatynda ýurdun orta hünär mekdeplerinde türkmen sanyň 123 okuwçysynyň okaýandygy hem aýdylýar. Olar Belarusdaky daşary ýurtly okuwçylaryň iň uly 3-nji bölegini emele getirýärler. Bu boýunça birinji orny Russiýa, ikinji orny Ukraina eýeleýär. Belarus türkmen sanly ýaşlaryň ýokary bilim almak üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň hatarynda agdalýar. Beýleki tarapdan Türkmenistan 2019-njy ýylyň martynda ýurtda diplomy ikrar edilýän daşary ýurt uniwersitetleriniň sanawyny çäklendirdi. Bu sanawda Belarusyň diňe bir sany uniwersitetiniň ady bar. Bu çäklendirmäge garamazdan Belarus statistika gullugynyň maglumatyna görä, Belarusda okaýan daşary ýurtly studentleriň sany boýunça Türkmenistan 2016-njy ýyldan bäri birinji orny saklap gelýär. Gullugyň maglumatlarynda bu ýyldan ozalky sanlar görkezilmeýär. Belarusdaky türkmen studentleriniň sany durnukly bolup, bu görkezüji soňky 5 ýylyň dowamında 7982-den 8738 adama ýetipdir. Azatlygyň Belarus häkimetleriniň ýaýradan bu sanlary barada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndan we statistika baradaky döwlet komitetinden kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Şunlar Türkmenistanda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine kabul etmek kampaniýasy dowam edýär. Ministerler Kabinetiniň 9-njy iýulda geçiren mejlisinde bu kampaniýanyň 12-nji iýuldan 27-nji awgustga çenli dowam etmeligi barada karar kabul edildi. Synçylar jemi 60-dan gowrak ýokary we orta hünär berýän mekdebi bar bolan Türkmenistanda okuw orunlarynyň ady bolup, okujak ýaşlaryň has köp bolmagy türkmen biliminde paraxorlygyň giň ýaýramagyna sebäp bolýar diýerler. Ýurdun çägindäki ýokary okuw jaýlara girip bilmedik ýaşlar daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda bilim almaga meýil edýärler. Belarusdan başga-da Türkiýe, Russiýa we Ukraina ýaly ýurtlaryň ýaýradýan resmi sanlarynda türkmen sanly ýaşlar daşary ýurtly studentleriň sany boýunça ilkinji orunlary eýeleýärler.